Bismillahirrahmanirrahim. Emma mazlum adama bir belkem yüreğine teselli olsun deyip, belkem yüreğine cahillik olsun deyip, mazlum adama zulmün eteğine yaşayan mı? Börük geyip dursun, hecabını rahat etip dursun, yüreğini yıkıp bari Allah'ımı. Ya öyün öteğinde, öyün serdesteler sen gelin bolup gelip dursun, ya körek bolup gelip dursun, defende tayak, dilin vesilesi bilen tayaklap durlamı. Ya mahallede sen hakkını yiyecek bolup durlamı. Ya atan pahir dünyadan geçipdir. Erso mirası alacak bolup başına ağzı birlik yaşaylı yakandı. Bir entek ul olup on gormadık. 10 sefil koylanmadık adamlar var mı? Şun eteğine yaşayan mı? Neyem olsa kulak az. Hazreti Mahtum Bolişan, ey mezlumi ki zulmün eteğine yaşap ben. Çi dil bilen zulüm olsun, çi el bilen zulüm olsun. Çi biderek lakabın eteğine yaşa, çi bernameyi dini bilen bolsan sen ruhiyanı devcek bolup, şu tadan bir eziyet çekyan olsan Hazreti Mahtum Bolişan'ın aytyan zadın kulak az. Hazreti Mahtum Bolişan aydiya, kıyamattan bir söz ayttım bayakta. Awalla kan aydandan kıyamattan deptir. Kıyamattan korkuyandan vaqt ot deptir. Kıyamattan bir söz ayttım bayakta. Qaravadır, yersiz urulan tayakta. Zalimler hor bolar, qalar ayakta. Fakir sen ağlama, şiirtek bolarsan diye Hazreti Mahtum Bolişan. Bu dünyada dilin eteğinde yaşasan yaşa. Tayan eteğinde yaşasan yaşa diptir. Zulmün eteğinde yaşasan yaşa. Selle geyip dursun, saqqal geyip dursun, börük geyip dursun. Bay sen ruhiyan devcek bolarla. Bay hanevadalan içindeki biderek adalar badır. Kıyamattan bir söz ayttım bayakta. Awalla kıyamattan kan ayttım diptir. Kıyamattan korkmayan yal bolyan diptir. Qaravadır yersiz urulan tayakta. Elin bilen vur, tayan bilen vur, dilin bilen vur. Bayat qarametin bermel bolarsan kıyamatta. Zalimler hor bolar, qalar ayakta. Fakir sen ağlama, şiirtek bolarsan diptir. Kıyamatda sen ayağına yıkılıp durandır. İşte çıkan onçun ağzını çıkarız, yuyacak da özümüz, ayacağını çatacak da özümüz, ekide akamda dar çıkarın üstüne koyacak da özümüz. Olama cemaatlen vazifesi. İşte çıkan kıyamata karşı yollar o zalimleri. Yollarımızdan sonra dua da ederiz. Ama işte çıkan görürsün Allah Teala sen ayağını şun boynuna koyanlar. Sen elini şun boynuna koyanlar kıyamatta. Zalimler zulmetse zulmediversin. Hazreti Sa'di aydiya, eger çün melek ber perize asman, bidamen deravizet etbet guman. Sen ey Müslüman doğan, börük giyip dursun, namaz okuyup dursun, hecabını rahat edip dursun, sana zulmet yeme, sana dille gir sen narahat bolup verme. Hazreti Lokman es-Sarakhsi yalak et-tayran fil hava diyen kerametler verilen insanlar geçiptir. Hazreti Lokman es-Sarakhsi asmana uçuyanmıştık. O tak gidenine ayağılıktan istifade etmekliğe ihtiyacı yokmuştu. Asmana uçuyanmıştık. Sarakhs'a gitten ziyaretine gören Hazreti Lokman es-Sarakhsi Ehl-i Sünnet'in ulukan minyan alimlerinin et-tayran fil hava asmana uçuyanmıştık benimle. Allah Teala şu kerameti veripdir. Şon yalık asmana uçup veren adamlar sen zahiri göğüne ekitişi yalık batini desen Allah Teala karşın uçurzahım hayır duası bilen. Şon hayır duası alınmadır. Men senki de aylık vermen hiç moda. Şon ruhiyesi devilipdir. Hazreti Lokman es-Sarakhsi yalık asmana uçup veren evliyalara neyme diyerlemiştik. Beyleki adamlar yerin gözünde gezip berişi yalık sen ne gezip eda neyme asmana neyme işin ma diyerlemiştik. Kerameti gözünü tutmayarlemiştik kağın. Eger çün melek ber perize asman, bidamen deravizet etbet guman. Sen bir muğada keramet berakamda, şu uzun könen bilen, maknaan bilen, kilvisin bilen asmana uçsan da, hem tayandan anası könenden asal qalar diptir Hazreti Sa'di. Näme işin ma asmana? Gezip eda millet yalak yerin gözünü deyip, şey deyip sen ruhiyan devcek bolar diptir. Hazreti Lokman es-Sarakhsi yalaklan qadir bilinmeyendir. Yıkcak bolup kan bername rizi ediptirle, ey Müslüman, men bilen seni yollanan qalcak bolup, men bilen seni hedefimizden alıp qalacak bolup bername riziler dökýändir. Hassa kafirler, dayaw bolmalylar. Mezlum doğan narahat bolma kıyamatda inşallah. Kan yakasan elindedir. Kan haklar Allah Teala sana berer. Kıyamatda gülüp yaşarsan inşallah. Emma bilýän sen dilin bolamaýanyň, ey ayallygyň, hejabyn rahat etýän, saň maskara etýärler. Hak keplýän hanewadaňda din piýada etjek bolýan, sen aleyhiňe turýa, içinde Hudaýdan daş adamlar. Ey jawan, mahallanda Allah Teala'nın buyruğunu yördesin gelýär, emma sen aleyhiňe işläp sen ruhiyan devcek bolup rahmet çekýän dogan bilýäs özüm sen agzyň bulamaýanyň Hudaý üçin bulamaýan. Sen dilin bulajakka bolýan Allah Teala'dan daş almarýarlyk. Bir wagtda ýadyňa çykarýarlyk bir hikaye deyin.
Sultan-ı Cengel olan şiir bir wagtda merilepdir diýdi. Merilerini öz gawagyna ýatypdyr, tamamy heýwany jengelle şon soramana barypdyr. Tawşan da barypdyr, möjek de barypdyr, ýene bir zatda şakal da barypdyr, göýük de barypdyr, pişik de barypdyr. Her kim baryp şiiraga nätdi? Ahir haýır bolsa ne baryp sorak gaýtypdyrlar şonu. Aham şo taada tilki işi düşüp bar bilmändir diye bir mantakat tayr ewliýaly heýwanlaryň dilinde düşünýärmişdik. Ewliýalaryň aýtýan görüňe. Aham tilki iş düşüp elbet öz çağalaryny meşgullar ya fasile daşdyr, soramana baryp bilmändir. Şiiriň ýanyna bir möjek barmışdyk, möjek şiir şogullamany dörtdir. Şiiraga tilkiden soramana gelene hadipdir. Gaharlanıpdyr şiirde. Merid ýatan adam azawy bolýar, enteklada gahar gelýär. Şu gelse bolýar dipdir. Men özüm etjek işim bilýän dipdir. O ham tawşan barmışdyk bir hewara durumsy gaw aranda gurulajak bolýan tawşan eýem gidip tilki gaýdypdyr. Ha, tilki qaran gafally dipdir. Onda näjere şiir gahar gelipdi. Möjek sen şogullady dipdir. O da sen gelseň bolýar, didim etjek diýär dipdir. Heýlem onu dipdir. Ha. Men onu özüne, öz etini özüne ýidirarnyň dipdir. Öz goýan gafany öz aýagyny tutdurar dipdir. O hem gida hamda tewiplerden sorapdyr. Şu şiiriň derdine ýetikmişdik da ýanky tilki gidip olahan tewiplerden sorapdyr. Şu şiir haýsy heýwany ise näme ise şo şefaat tapýar diýende onu dorna diye fars zabanyny arapla kerki diye. Dorna diýen guşy ise şefaat tapýar şo şiir dipdir. O hem gidipdir barda dozak goýanlar barda edende birdäne dornaty takamda şiiriň ýanyna barypdyr. O hem şiir gaharlanıp duran şiir. Sen näme dik ýyzagalyň dipdir. Onu şiiraga dipdir, men ýöne gelenim bilen näme peýda saňa dipdir. Men gelenim, gelmänim bilen sen şefaat tapjakka. Mene tewiplerden soradym, sen derdin güýçli. Şoňa näme zat şefaat edim, onda tewipler aýtdy, dorna diýen goş şefa, men şunu tutup getirdim saňa dipdir. Keýf edip imelli dipdir. Emma şoň üçin şun iýeňden soňra bir eme ýeňliýärsiň, ýeňliýäňden soňra möjüň ýagyny almaly dipdir. Möjüň ýagyny ennamyna çyrşamaly dipdir. Şo möjüň ýagyny ennamyna çyrşasaň o üstüne walakamda keýf edip öňki ýalyp gülüp ýaşarsyň dipdir. O ham dornany ipdir. Dornany ýenden soňra görse ýeňlipdir. Ha, öňküsinden bir eme ýeňliýänsiň, ha, maňa aýtýan dogry bolmaly. Möjüň de ýagyn men ennama süýkaýyn dip, o ham tilka gaçypdyr. Näme bolsa şo bolsun dipdir. O ham möjek gelipdir şiiriň ýanyna gelenni, onu şeýle-şeýle ýanky wurdyň dip, möjüň aýagyndan tutakamda penjesi da dağ ýalak penje birini gofarakamda imana durupdyr. O ham şatada aýagy gofan bir döwlet möjek özünden gidipdir bir wagt soňra özüne gelenni gardan çykyp gaýdypdyr. Üç ayak bol çykyp gaýdan bolmaly, gaýlarda seýrek gelýän bolmaly. O ham tilki şatada aýdypdyr. Her moga özüň maqam tafaňda paça olajak bolup bermedipdir. Dil bolsa bizde de bar dipdir. Eger sen dilin vesilesi bilen zulm etjek bolsaň, men de dilimde hunar bar dipdir. Şon dersal hemişe dipdir. Dilinge gaýym bolmadan aýaň eziyet berdimi? Aýaň ellen gitdim dipdir. Eger ýene de dilinge gaýym bolmasaň kellen gider dipdir. Her kimde dil bar aham dipdir bolajak bolsa. Her kimde mekruh hile etjek bolsa, her kimde başga musulman ya başga bir adam ya başga bir mahluka eziyet berjek bolsa, dili bar dipdir. Her kim öz Hudaýyndan gorkýandyr dipdir. Bize de dersa o molla telfek geyipdir, selle geyipdir, börüp geyipdir ya hezamın ayet eden zenanada da dil vardır. O da eziyet berjek diýse başarýandyr. Kıyamatyn biwad etjek diýip bolýar. Oň pokaralygyndan, oň Hudaýylygyndan, oň aglyny bulamaýyşyndan su istifade edähimde kıyamatyn ýakma ey zalim dogan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.